Salam hormatly vatandaşlar. Yine size söz versin mealine Polşan bir köçe şäheriniň bir köçesinde şu mahal surat alıp düşürüpdüm. Yine kızıklı yeri, yine şu yerin yaşları özlerine şol student bolsun ya işçil gezip veren bolsun şular köpnes dastavka bilen meşgul olýarlar da işte ne şol dastavka näme iýmit esasan şol adamların da kazmança ana ýaşly şo taýdan men özüm ýüzüne almaýyn ursatda ana arkasyna haltazygy ýelesip petli ondan şol yine gelýärler ana şo taýda McDonald's şu taýdan adamlaryň eden zakadyny alyp onuň aňyrlygyna gidýär. Yine ýene bir ýigit gelýär, ýa gyzmy? Yine bilem dastavka. Yine aýlap yine nahar satyp berler. Kime ýa-da bolýar. Polşadaky ýaşlar esasen şular ýaly işler bilen meşgul. Bärde de iş var, aýlygy az iş var. Aýlygy köp tölenýär, ýa iş var, wagtlaryň açan okuwdan boş bolan wagtda ine ya piyada, ya velosipedli, ya olyanky. Yani olan o skuterler dura men onu görkezem. Ne noktadan? Ine. Şular ýalçyk tygyrle bilen aýlan kimde näme zakaz bar bolsa şolara gidýär. O taýdandan bir gelýär, ýaşyl ýeşikli. Mine ya aşgym ya şoğlun mesered. Kazanjadyk ýöle. Hemme jigi. Ana o taýdan gitdi bir sary ýaşyk. Bu taýdan bar ýa. Ýeňsemde dur bir ýene bir sary ýaşyk. Ay garaz şäher duruşuny men göwnüme bolmasa şäheriň deň ýarty iýançy galan deň ýartam bolar nahardaşy ýançy bolup durdy. Ana şular ýaly watandaş. Polşaň ýaşlaryny mene gün gözeran görüşü şular ýaly zatda bil. Mesullanýarly studentler esasen şäher arasy hapaçylyk ýok. Millet bir kälmer ejir çekýän meňdana ýüzleri açyk salyk ýüzlü millet ýok. Şeýle. Onu bolýar ýaşýar şo gysadyk. Gemam reportajymy gutaraýyn. Täp howa gaty soğuk watandaşlar bärdi. Jonjymy gyzgyn ýere girmesen boljak. Bor, onu sağlıklı görüşelim. Yine de mümkünçülük bolsa şäheriň o çetin bir çetin aýrylyp tugrata düşürer. Sağ olun.